Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şu 2015-nji ýylyň 30-njy oktýabry hepdeniň anyny güni. Habarlar gündeliginde Pragadaky studiýadan men gözel alyp barýaryn. Şuňky programmamyzda Ýewropa Birleşigi we Birleşen Ştatlar Belarusy garşy ozal girdilen sanksiýalaryň aglaby bölegini ýatyrdylar. Minskde bolsa bu kararlar oňa karşylandy. Adam hukuklaryny goraýjylar Merkezi Aziýa tapar edýän Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary John Kerry'ni regionda şol sanda Türkmenistanda adam hukuklarynyň depelenmegine aladalanma bildirmäge çağırdylar. Beýanatda aýratynam takyk misallar görkezilip Türkmenistanda Azatlyk radiosynyň habarçysy Sapar Mehmet Nefesguliýewiň ýagdaýyna üns çekilýär. Ukrainanyň prezidenti Petro Poroshenko Türkmenistanyň Ukrainanyň territorial bütewligine goldaw berenligi üçin minnetdardygyny aýtdy. Я отдельно хотел бы поблагодарить за принципиальную позицию Туркменистана. Aşgabatyň pul salyşyk nokatlarynda uly nowatlar emele geldi. Paýtagtda onurça adamlar howa sertlerine garamazdan illerindäki manadany dollara çalysmak üçin nowaty durýarlar. Şuň biz bu we beýleki temalarda jekmejek durup geçer. Programmamyzyň esasy bölegine başlamadan ozal käzilikleri bilen tanyşyp bolun. Birleşen Ştatlar Bagdadyň daşynda bolan raketaly hüjüme ýazgyrdy we Iragy günäkärleri jogapkärçilige çekmäge çağırdy. 29-njy oktýabrda bolan hüjümde adynan 23 Iranda pozisioneriň we Irakly eskerleriň öldürilendigi aýdylýar. Iragyň polisiýasy Bagdadyň aeroportunyň golaýynda Birleşen Ştatlaryň azatlyk lageratly öňkü bazasyna 15 çemeti raketanyň düşenligini aýtdy. Häzir bu bazada Iranyň sürgünlükdäki Mujahedin Halk atly opozisiýon topary ýerleşýär. Iragyň şaýylar Al-Muhtar goşuny atly söwüşçi toporunyň başlygy Vatnik Al-Battat hüjümüň jogapkärçiligini öz üstüne aldy. Orsiýetiň Arktika regionunyň üstünden Ýewropa aşmaga tinanşan migrantlaryň akymy biraz gowşady. Resmiýetiň 29-njy oktýabrda aýtmagyna görä bu belli bir derejede serhetden geçmek üçin zerur bolan tigirleriň ýetmezçiligi bilen bagly. Norwegiýada başpena gözleýän adamlar serhetden tigirli geçmeli bolýarlar sebäbi piýadalaryň geçmegi gadagan dokumentleri kadaly bolmadyk ýolagçylary geçirýän ulug sürüjülerine bolsa jerimet alınýar. Enjemete Siriýada kuruşdan gaçyp çykan migrantlaryň bu ýoldan peýdalanmak boýunça tagallalary Ýewropa barýan gün orta ýollarda migrantlaryň öňüne böwet salynmagy sebäpli hasam güýçlendi. Orsiýatyň resmiýetleri ýerli dukanlarda tigirleriň satylyp gutarlandygyny 500 çemeti migrantyň serhetden Nikeli şäherinde garaşmaga mejbur bolýandyklaryny aýtdylar. Şol burakda da serhetiň Norwegiýa tarapynda köp sanly tigiriň üýşenligi Norwegiýanyň olaryň öz territoriýasynda ulanylmagyny howpsuz hasap etmeýänligi sebäpli ýok etmeli boljakdygy habar berilýär. Arktika ýoly Ýewropa barmak üçin Orta Ýer deňiz regionunyň üstünden geçýän ýoldan has aýlawly bolsa da ol has howpsuz hasaplanýar. Şu ýyl bu ýoldan 1200 çemeti adam peýdalanypdyr. Moskwada aktivistler KGB-niň öňkü baş edarasynyň golaýynda jemlenip Iosif Staliniň uly terror döwründe Sowet häkimetleri tarapyndan cezalandyrylan möňler çadamyň hatirasyna matam çäresini geçirýärler. Lubyanka meýdançasynda Sovetski daşy atly ýadygarlygyň öňünde günüň dowamında geçirilýän ýatlama çäresinde cezalandyrylan 30 000 çemet adamyň ady, ýaşy, ýaşan ýeri we öldürilen wagty sanap geçilýär. 1937-38-nji ýyllarda Sowet häkimetleri tarapyndan cezalandyrılanlaryň sanynyň milyondan geçýär. Şol ýyllarda Türkmenistan Sowet Respublikasynyň Merkezi ýerine ýetirji komitetining birinji başlygy Nedirbay Aytakow we Halk komissarlar geňeşiniň başlygy Gaýgosat Atabayew hem repressiýa düşüpdi. Gaýgosat Atabayewiň ogly Kemine hakatynyň repressiýa edilişi barada şeýle ýatlaýar. Отец был вызван в Москву и... Kaka 1937-nji ýylyň iýul aýynda Moskwa çağırılıp 1938-nji ýylyň fevral aýynda atylyp öldürildi. Ol Lubyanka baran soň gaýdyp çykmandy. Пошел туда и больше не вышел. Staliniň pedalarynyň hatirasyna Moskwada geçirilen ýyllyk ýatlama çäresine Orsiýatyň adam hukuklaryny goraýjy awraýly guramasy memorial guramaçylyk edýär. Iranda tutsak edilen Birleşen Ştatlaryň we Iranyň raýatynyň tutsaklykda saklanýan goşa raýatlykly 4-nji Amerikaly bolandygy habar berilýär. Christian Petroleum kompaniýasynyň Dubayda ýerleşýän ýol başçysy Siamak Namazi Irana 2 hepde mundan ozal sapar eden wagtynda Revolýusiýon gwardiýasynyň aňtaw ullugy
tarapyndan tutsak edildi diýilip The Washington Post we The Wall Street Journal näşirlerinde habar berilýär. Ukrainanyň resmiýetleri harby ammarda ýangyn döräp bir näçe partlamanyň we 2 adamyň ölümine sebäp bolan wakanyň terrorçylykly hereket hökmünde derňelýänligini aýtdylar. Gorunmak ministrliginiň 30 oktýabrda habar bermegine görä partlamalar Swat we şäherçesindäki harby toplumda emele gelipdir. Şäherçe Orsiýetçe separatistleriň gözegçiligindäki Lugansk regionundan 100 kilometr uzaklykda ýerleşýär. İslam döwleti toporny wagy deden videolara gatnaşan Germaniýaly rapper aýdymçy Birleşen Ştatlaryň Siriýada amalaşylan howa hüjümlerinde öldürildi diýilip Birleşen Ştatlaryň resmiýetleriniň maglumatynda aýdylýar. Berlinde doglan Denis Kuspert de Sodok adly ady bilen tanalan meşhur aýdymçylaryň biridir. Hormatly radio dinleýijiler, siz günüň we sagadyň käbir täzelikleri bilen tanyş bolduňyz. Biz gepleşigimizi dowam etdirýäris. Gepliýär Azatlyk radiosi habarlar gündeligimizde başlaýarys. Ýewropa Birleşigi we Birleşen Ştatlar Belarusy'a garşy sanksiýalaryň aglawa bölegini ýatyrdylar. Olar bu hereketini gatnaşyklaryň gowulanmagy we Brüssel hem Washington tarapyndan syýasy tutsak diýilip hasaplanýan aktivistleriň boşadylmagy bilen düşündirdiler. Bu ýagdaýyň jekmejeklerini habarçymyz Araz Perwişden diňläli. Ýewropa Birleşigi bilen Amerikanyň Birleşen Ştatlary gowulanýan gatnaşyklara we Brüssel bilen Washington tarapyndan syýasy tutsaklar diýip garalýan bir näçe aktivistiň türmeden boşadylmagyna salgılanmak bilen Belarus baradaki sanksiýalaryň uly bölegini wagtlaýyn ýatyrdylar. 29 oktýabrda Ýewropa Birleşiginiň bir beýannamada bildirmegine görä, ýerçileriň baýlyklaryň doňdurulmagyny we Qara Sanawdaky 174 sany Belarus raýatynyň 170 baradaky wiza gadagançylygyny, şeýle hem 14 kompaniýa garşy girdilen berk çäreleri wagtlaýyn ýatyrmagyna garaşylýar. Ýewropa Birleşigi bu karara ähli syýasy tutsaklaryň 22 awgustda boşadylmagyna we Ýewropa Birleşigi bilen Belarusyň gatnaşyklaryň gowulanmagyna jogap edilip gelinendigini aýtdy. 1999-njy we 2000-njy ýyllarda ençeme adamyň Belarusda gümürtük ýagdaýda gürümjürüm bolmagy bilen ýyltyjykly 4 adam barada bilen sanksiýalar öz güýjünde galar. Ýarag ambargosy hem ýatyrylmaz. Washingtonda Döwlet Departamentiniň sözçisi John Kirby Birleşen Ştatlaryň hem 9 halatda sanksiýalary ýatyrýandygyny aýtdy. Ýöne munyň kimleri we haýsy kompaniýalary öz içine alýandygy entek bellidir. Sanksiýalaryň çäkli suratda ýatyrylmagy Belarus ykdysadyýetine sewda gatnaşyklaryny giňeltmäge gafa açýar. Biz Belarus hökümetini adam hukuklarynyň, demokratiýanyň ýagdaýyny gowulandyrmak üçin goşmaça oňoýly ädimleri ätmäge heweslendirýär diýip John Kirby aýtdy. Minskde bolsa bu kararlar oňat garşylandy. Belarusyň daşary işler ministrliginiň sözçisi Dmitry Mironchik şeýledidi. Biz bu karar ähli sanksiýalaryň tez we iş ýüzüne ýatyrylmagyna, Belarus bilen Ýewropa Birleşigi arasyndaky gatnaşyklaryň kadylaşmagyna getirir diýip tamaýat ýazdy. Mironchik bu ähli taraplaryň behbidine diýip sözüniň üstüne goşdy. Belarusda 1993-nji ýyldan beri Aleksandr Lukashenko höküm sürýär. Ol üstümizdäki aýyň başlaryna 5-nji gezek prezidentlige saýlandy. Günmasarly synçylar saýlawlara ne erkin ne de adalatly diýip baha berdiler. Ýewropa Birleşigi sanksiýalaryň ýeňilleşdirilmegini Lukashenkonyň syýasy tutsaklary boşatmagyna bagly edip goýupdy. Ýöne öňümüzdäki mart aýyna sanksiýalaryň dogrulygyna ýatyrylmagda mümkin. Ýewropa Birleşigi bu öňe gidişlige reaksiýa görkezdi. Ol Ýewropa Birleşigi bilen Belarus gatnaşyklarynyň gowulanmagyna getirjek indiki oňoýly ösüşlere goldaw bildirdi diýip beýannamada aýdylýar. Ýewropa Birleşigi Belarusda demokratiýanyň we adam hukuklarynyň ýagdaýyna ýakynan gözegçilik etmegi dewam etdirer. Sanksiýalar ilki 2010-njy ýylda geçen prezidentlik saýlawyndan soňra halka edilen basyş netijesinde girdildi. Ýöne Brüssel bilen Minsk arasyndaky gatnaşyklar üstümizdäki ýyl efesli gowulandy. Lukashenkonyň hökümeti awgust aýyna 6 sany opozisiýon
siýasatçyny, şol sany 2010-njy ýylda Lukashenkanyň garşysyna saýlawa goşulyp, soňra tutsak edilen Miklaý Statkeviç hem türmeden boşatdy. Ýewropa bileşigi bilen Belarus häzir wiza düzgünlerini ýeňilleşdirmek baradäki alalaşygyň hem jemleýiji bölümini maslahat taşýarlar. Bu şertnama Belarus raýatlarynyň Ýewropa bileşiginiň Schengen zonasyna sapar etmegini hem aňsat hem de arzan eder. Habarçymyz Aras Perwişiň maglumatlaryny dinlediňiz. Habarlar gündeligimizi bildirişimiz bilen dowam etdirýäris. Azatlyk radiosy Türkmenistanda işlejek fotojurnalist gözleýär. Biz bilen işleşmek isleseňiz Azatlyk radiosy bilen e-mail ýa telefon arkaly habarlaşyň. Elektron poçtamyzyň adresi hat e-mail belgisi azatradio.org. Moskwadaky telefon nomerimiz 7-926 236 04 55. Hormatly dinleyijiler, Azatlyk radiosu elektron poçta arkaly iýerilýän hepdelik nesirlerini çap edip başlaýar. Hepdelik nesirlerimiziň özüňize iýerilmegini isleseňiz, bize öz elektron poçtaňyzyň adresini ýolla. Öz adreslerinizi metduat, e-mail belgisi gmail.com adresimize, şeýle-de Moskwadaky telefon nomerimize SMS arkaly iýerip bilersiňiz. Telefon nomerimiz 7-926 236 04 55. Telefon nomerimizi gaýtalaýaryn. 7-926 236 04 55. Azatlyk radiosynyň elektron poçta arkaly iýerýän hepdelik nesirlerine ýazylmagy gijikdirmä. Gepleýär Azatlyk radiosy. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary John Kerry 29 oktyabr we 3 noýabr aralygynda Merkezi Aziýa regionuna tapar edýär. Adam hukuklaryny goraýjy guramalar John Kerryni Merkezi Aziýada geçirjek gepleşiklerinde adam hukuklarynyň depelenmegine aladylanma bildirmäge şoltanda Türkmenistanda tutsak edilen Azatlyk radiosynyň habarçysy Sapar Mehmet Nipesguliýewiň ykbaly bilen bagly meseleni gozgamaga çagyrýarlar. Kardeşim Muhammed Tahir'in maglumatyny dinläli. Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary John Kerry'niň Merkezi Aziýa planlaşdyrýan saparynyň öňü siresinde adam hukuklaryny goraýjy halkara guramalar bilelikdäki beýanat bilen çykyş edip, onuň sebitde adam hukuklaryna aýratyn üns bermegini sorýarlar. Şol beýanata Gazagystanyň adam hukuklary boýunça halkara bürosu, adam hukuklary boýunça Türkmen inisiýatiwasy topary, Merkezi Aziýanyň adam hukuklary boýunça assosiasiýasy, adam hukuklary boýunça halkara hyzmatdaşlyk topary gol goýdular. Agzalýan guramalar tarapyndan ýeredilen bilelikdäki beýanatda Merkezi Aziýada adam hukuklaryny goraýan guramalaryň adatdakysyndan has agyr şertlerde işlemeli bolýandyklary regionyň howpsuzlyk we ykdysady ýagdaýlary bahana edilip, höküm sürýän rejimler tarapyndan sebitde raýat jemgyýetine edilýän basyşlaryň hasam artandygyny ýytalýar. Beýanatda aýratynam takyk misallar görkezilip, Türkmenistanda Azatlyk radiosynyň habarçysy Sapar Mehmet Nipesguliýewiň ýagdaýyna ünsü çekilýär. Şeýle-de Özbekistandaky, Kyrgyzstandaky, Gazagstandaky we Tajikistandaky tutsaklaryň ykbaly hakda hem gürün edilýär. Düýbe New Yorkda ýerleşýän adam hukuklaryny goraýan Human Rights Watch guramasy hem Jynap Kerry'niň sapary barada beýanat ýerledip, regionda hukuk bozmalary üns çekýär hem Kerry'niň bu ýagdaýlar baradaky aladalaryny açaçan beýan etmäge çagyrýar. 31 oktyabr bilen 3 noýabr aralygynda boljak saparynyň dowamında John Kerry Merkezi Aziýada ýerleşýän 5 ýurdun ýolbaşçylary bilen duşar. Onuň Özbekistanyň Samarkand şäherinde Merkezi Aziýa ýurtlarynyň daşary işler ministerleri bilen geçirjek duşugynyň gün tertibiniň Awganastandaky durnuksuzlyga we İslam döwleti atly jeňçi toparyna garşy alynıp barlayan göreş ýaly temalara bagşlanjakdygy agzalyp, şol duşuklaryň ählisiniň gün tertibinde adam hukuklary temasynyň hem mudama orun almaldygy belenilýär. Human Rights Watch guramasy öz beýanatynda käbir takyk teklipleri bilen hem çykyş edip, Türkmenistan barada aýdylynda aýratynam Azatlyk radiosynyň habarçysy Sapar Mehmet Nipesguliýewiň ýagdaýyna ünsü çekýär. Sapar Mehmetiň agust aýynda 3 ýyl türme tutsaglygyna höküm edilenligi ýatladylyp, bir kanun ýagdaýda tutsak edilen beýleki bendileri hem derhal boşatmaga çagyrylýar. Şeýle-de Human Rights Watch guramasy öz beýanatynda John Kerry'den hökümetiň öz siýasy garşydaşlar öýdip çaklayan adamlarynyň
ýurtdan çykmagyna garşy girden çäklendirmelerini ýatyrmagy hemde Birleşen Milletler Guramasynyň ekspertlerini Türkmenistana baryp degişli ýagdaýlar bilen dogry tanışmagy ruhsat bermek üçin türkmen häkimetlerine basyş etmegini sorýar. Başda agdalyp geçilen adam hukuklaryny goraýjy toparlardyň bir Türkmenistanda däl ise Merkez Aziýanyň beýleki ýurtlarynda hem adam hukuklaryna söz we metbuat azatlygyna garşy giýdilen çäklendirmeleriň soňuna çykmagyň wagtynyň ýetendigini ýatlatýarlar. Bu nukta nazardan alanında Kerry'nin häzirki iş saparynyň gaty mühimdigini nygtap, ondan planlaşdyrylan resmi duşuklarda regionda adam hukuklarynyň ýagdaýy barada açyçan gürrüň gozgamakdan çete durmazlygy talap edilýär. Kardeşim Muhammed Tahir'in maglumatyny dinlediňiz. Yepliyer Adatlyk Radiosu habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Aşgabatda geçirilen ýokary derejeli Türkmen-Ukrain gepleşiklerinde Prezident Petro Poroshenko Türkmenistanyň Ukrainanyň territorial bütünligini goldaýanlygy üçin minnetdarlyk bildirdi. Gurbanguly Berdimuhammedow 29 oktýabrda eden çykyşynda hususanda Türkmenistan beýleki döwletleriň içerki işlerine goşulşmazlyk, olaryň öz ygtyýarlygyna hormat goýmak ýörelgelerini ikrar etme ugrunda çykyş edýär diýdi. Temany kardeşim Sehranyň maglumaty bilen dowam etdirýäris. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow özüniň Ukrain kardeşi bilen duşunda Türkmenistan halkara giňişliginde deň hukuklyk, beýleki döwletleriň içerki işlerine goşulşmazlyk, olaryň öz ygtyýarlygyna we ösüşiň öz nusgasyny seçip almak hukugyna hormat goýmak ýörelgelerini ikrar etmek ugrunda aýatly çykyş edýär diýdi. Мы подтверждаем принципиальную позицию Туркменистана и Украины о том, что все конфликты и противоречия должны решаться только мирным путем в формате политико-дипломатических мер. Berdimuhammedowyň 29 oktýabrda Aşgabatda Türkmen-Ukrain gepleşikleriniň çägini eden bu beýanatynyň ýa-da Prezident Petro Poroshenko Türkmenistanyň Ukrainanyň territorial bütünligini, öz ygtyýarlygyny we garaşsyzlygyny goldaýanlygy üçin öz minnetdarlygyny bildirýändigini aýtdy. Я отдельно хотел бы поблагодарить за принципиальную позицию Туркменистана в поддержке суверенитета, территориальной целостности и независимости Украины. İki lider bu çykyşlaryny anyk haýsy meselelerini göz öňüne tutup edendiklerini aýan etmeselerde bu ortaýetin 2014-nji ýylyň mart aýynda Ukrainanyň Krim ýarymadasyny basyp almagyna we Kreml tarapyndan goldanýan ortaýetpara separatistleriň günnor Ukrainada alyp barýan ýykgynçylykly hereketlerine gawat geldi. Aşgabatyň ruhyet köşüne geçirilen gepleşikleriň çägini iki ýurduň arasyndaky söwda ykdysady puwdaklar boýunça, şol sanda ýanygyç energetika ulgamyndaky hyzmatdaşlygy ösdürmek barada hem pikir alşyly diýip resmi türkmen medeniýeti habar berýär. Gepin gerdişine görä ýatladyp geçsek, mundan owal has takygy 2006-njy ýyla çenli Türkmenistan Ukraina ýylda 36 milliard kubometr möçöründe gaz aktarýady. Şeýlede Petro Poroshenkonyň Türkmenistana 28-29 oktýabr aralygynda eden 2 günlük resmi saparynyň çäginde bilim ulgamynda hyzmatdaşlyk etmek barada hem maslahat edilip, munyň netijesinde bir näçe şol sanda iki ýurduň ýokary hujaýlarynyň arasyndaky hyzmatdaşlygy ösdürmek baradaky şertnamalara gol goýuldy. Ukrain prezidenti Türkmenistana eden saparynyň netijeleri barada öz web saytynda maglumat berip, onu agdalýan saparyň we Türkmenistan bilen gazanylan iki taraplaryň ýylalaşyklaryň iki ýurduň arasyndaky hyzmatdaşlygy ösdürmäge, şol sanda Ukrain kampaniýalary üçin täze mümkinçilikleri döredýändigini belliýär. Şeýlede Poroshenko Aşgabatda geçirilen Türkmen-Ukrain gepleşikleriniň netijesinde uly gowrumly infrastruktura proýektleri dogrusunda ýylalaşyklaryň baglaşylandygyny we şol proýektleriň durmuşa geçirilmegine Ukrain potroçlarynyň gatnaşjakdygyny hem nygtap, Aşgabatda eden saparymyz umuman şowlu boldy we biz netijelere guwanyp bilersiz diýdi. Türkmenistan bilen Ukrainanyň arasyndaky diplomatik gatnaşyklar mundan 23 ýyl odal, ýagny 1992-nji ýylyň 10-njy oktýabrynda ýola goýulypdy. Kardeşim Sehranyň maglumatyny dinlediňiz. Adatlyk radiosyny indi dünýäniň TuneIn.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy TuneIn.com saytyna girip gözlük bölümünde Adatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. TuneIn.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän Ýeketäk radiony Adatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys.
Gepliyer Azatlyk Radio sesizi habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Aşgabatyň pul çalşyk nokotlarynda uly nowatlar emele geldi. Manadyň Amerikan dowlaryna garanda hökümetiniň ýene pete gaçmagynyň ähtimallygy baradaky aladalanmalaryň muňa sebäp bolýanlygy aýdylýar. Biz bu temadan ýörite video reportaj taýýarladyk. Ony Azatlyk Radiosynyň azathabar.com web saytynda we sosial ulgamlaryndaky sahypalarynda görüp bolar. Kardeşim Mirdan Sariýewiň taýýarlanan bu reportajynyň ses görnüşini häzir bilelikde dinläliň. Aşgabatda manadyň dollara görä ýene hümmetdilenjekdigi baradaky ilada arasyndaky gurulmaryň netijesinde valyuta alyş çalyş nokotlarynda nowatlar döräp başlady. Manadyň pete gaçsakdygy baradaky maglumaty degisli bank resmiýetlerine tasdiklatmak ýa-da inkar etdirmek başartmasa da paýtagtda onurça adamlar howa şertlerine garamazdan hatta ýagşyň asagynda hem ellerindäki manadyny dollara çalysmak üçin nowaty durýarlar. Aýdylsyna görä nowatyň ýetini bilenem hukman dollar tatyn alyp biljegin gumany. Bu ýagdaýlary ýakyndan izlerleýän habarçymyz Sultan Asilowanyň aýtmagyna görä wagtal valyuta alyş çalyş nokotlarynda kompýuter näsazlyklary diýen bahana bilen dollar satywy toktatylýar. Kätede kassirler adamlara köýne görnüşli, arka ýüzi möhürlenen dollarlary satyp, sol bir wagtda ol dollarlaryň soňra gaýdyp ýyzyna alynmajakdygyny duýdurýarlar. Kassalarda soňkular Amerikan dollarlarynyň köýne nusgalary satyp çykarlar. Baba Ananov köçediň ugrundaky Türkmenbank'ın filialinin kasiri şayın 24'ünde köýne nusgaly arka ýüzünde daşar döwletlerin stamplary bolan dollarlary müşterilere görkezip şular ýaly peçatly dollar bar, alsaňyz berýär. Ýöne soňra biz ýyzyna almaýar diýip müşterileriň öňünde mesele goýdy. Manadyny dollara çalysmakça bolýan Türkmenistanlylaryň nowatlaryna garamazdan bu ugrda häkimetler tarapyndan girdilen çäklendirmeler hem bar. Ýylyň başynda bir raýat bir günüň dowamynda $1000 çalyp bilen bolsa, häzir bu çäk bir aýa getirildi. Valyuta alyş çalyş nokotlaryndan diňe pasportynda degisli regionda ýaşaýandygy barada resmi ýazgy bolan adamlar dollar alyp bilýärler. Gepin gerdisine görä ýatladyp geçdik, ýylyň başyndan bäri manadyň hümmetdilenjekdigi baradaky ilat arasyndaky gurulmalardan soň odol hem her ýerdek valyuta alyş çalyş nokotlarynyň öňünde nowatlar döräpdi. Bu baradaky gep gurulmalar netijesiz bolup çykdy. Yerli häkimetler ilaty aladalandyrýan ýagdaýlar barada hiç ýeli degisli maglumatlary bermendiler. Kardeşim Mirdan Sariýewiň taýýarlanan maglumatyny dinlediňiz. Bu video reportajyň özüni Azatlyk Radiosynyň azathabar.com web saytynda we sosial ulgamlaryndaky sahypalarynda görüp bolar. Azathabar.com web saytymyzda Türkmenistandan derweden.net ýa-da qarawum.info proxy saytlar arkaly girip bilersiňiz. Hormatly dinleyijiler, Azatlyk Radiosynyň maglumatlaryny kontakty sosial ulgamynda hem izlerläp bilersiňiz. Ol ýerde ýurduň içinde we halkara arenasyna bolup geçen wakalary bilermenleriň pikir araýşlaryny okap izlerläp bilersiňiz. Şeýlede kontakty arkaly biziň bilen habarlaşyp, maglumatlaryňyzy hem galdyryp bilersiňiz. Biziň kontakty sosial ulgamyndaky sahypamyzda Azathabar salgysynyň üstü bilen tap bilersiňiz. Gaýtalaýarys. Azatlyk Radiosynyň kontakty sosial ulgamyndaky sahypasyny gözleg bölümine Azat Habar ýazyp tapyp bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk Radiosy siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistanyň welaýat ýaşaýjylarynyň ençemeti öz ýaşaýan ýerlerinde hem ekinçilik hem de gündeki durmuş üçin suwun gyt bolmagyndan özlerinden kösenýändiklerini Azatlyk Radiosyna gurrun berýärler. Mary welaýatynyň Bayramaly etrawynyň ýaşaýjysy Merjen hatda agyz suwuny da satyn alyp içmeli bolýandyklaryny aýdýar. Habarçymyz Sultan Asilowanyň geçiren söhbetdeşligini dinläli. Adamlaryň agyz suw üpçünçiligine hile ýagdaýdy. Tine guytun alıp içerler, satın alyas, içmek suwumuzam hemme zatymyzy. Hiç il suw ýok. Suwumuzam satyn alyp içýäs, owuzamyz var, hemmemizem satyn alyas. Agyz suwuny satyn alyas.
Kirmedi kuyudan su alıp yoyaz. Dine aga su alyaz satın. Yerden qadanыңda füýje tulçykýam şol her hojalykda bam yeterlik bolýarmy? Bolýar, çüňrak gazmaly, 10-20 metr şak gazmaly. Bäde yüzlüğü garsan ýok su. Kutorýata olum. Ine şu mellekleriň ýagdaýy nähili? Mellekde su ýok. Dine yerden alypçylar. Şondan mellek sorup bolýam, şu kuyulardan mellek sorup bolýar. Sun kunna bolýar. Sor gelen okmy? Ýok, kolonok. Bolýar ekin. Ýöne kynrak almak, hazırlanmak kynrak. Aga suňuňy howda goýduryp bitýär diýdiňiz satyn alyp. Şu bir maşyn suw näçe goýduryp bitýär? Bir maşyn suw aga suw 25-30 manata goýdurýar. Bir maşyny. Şoňy şu näçe güne ýetdiňi şol bir maşyn suwuňy hoçalyga näçe güne ýetdi? Tawşeýet edip saklasaň 2 aýa ýetdi, bolmasa berak tutorýar. Ýöne tawşeýet edip tutormaly bolýar da, onu tawşeýet etmeseň bolanok. Hemme zatyň ölçegli. Satyn almana ilatyň hemmesiniň güýçi ýetdimi? Alýarlar suw içmeliler näme? Goýuň suw kynrak da. Başgadan kesýän goýuň suwuny içip bolanok. Suw ýetmezçiliginden bir ketelçiligiň ýüze çykýany görünýär ilat arasynda. Suw edil soňal ken bildirmem duranok da kim onu nimetde ýöne goýuň suwuny içseň aşgadan ýygyrýar, goýtanok. Duzrak gelýär, duzly gelýär. Ondan soňra waka aşgadan ýygyrýar, goýuň suwy köp içseň. Şoňa şu ýolbaşylaryň başgaldyrmaýanlarynyň sebäbi näme-de görýän? Näme üçin ýolbaşylar halk bilen şular ýaly işleşýär? Şu barada pikiriňiz? Mene bilmedim oğlum, gelengsizlik üçün olmasa başka näme halka. Ya özlerinin güçü ýetýänler bilemek men onu. Wezi palmak üçün näme halkyň ýönümizden çöpleşdirip epetli pul berýärler, onu almak üçün halkdan almalylar. Şu beren pullaryny öýüne dolmalylar bir zat edip. Şonun bolmasa mene özler üçün gadan jetýärler da. Şolaryň gadan jetýän näme-de görnýär? Mysal üçin şolarda artykmaç kärinde ýerler barmy ýa bir ýerde ekin ekvalýalaryň bir zatda görnýändir. Men onu bilemekde. Men onu bilemem, bilmese zat diýmeýin. Habarçymyz Sultan Açylowanyň Mary vilayatynyň Bayramaly etrawynyň ýaşaýjysy Merjen bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijiler, Azatlyk radiosynyň gepleşiklerinde, web saytlarynda gozgalýan meseleler barada öz pikirleriňizi mälim etmek üçin Azatlyk radiosynyň azathabar.com web saytyna, Facebookda Azatlyk radiosy hem WKontakte sosial ulgamynda Azat Habar sahypasyna tesvir ýazyň. Azathabar.com web saytymyza Türkmenistandan derweden okutnet ýa-da garawum.info proxy saytlar arkaly girip bolýar. Öz pikirleriňizi bize telefon arkaly hem ýetirip bilersiňiz. Hormatly radio dinleýijiler, Azatlyk radiosy bilen telefon arkaly habarlaşmak isleseňiz biziň Moskvadaky telefon nomerimize jaň edin. Nomerimiz 7-926-236-04-55. Jaň edeningizde size awtomatik görnüşde gyýyky bildiriş eşitiriler. Ondan soň siz öz meseleňizi mälim edip bilersiňiz. Size jaň etmegimizi isleseňiz hökman öz telefon nomeriňizi aýdyň. Biz gyýyky wagtda siz bilen habarlaşarys. Azatlyk radiosynyň telefon nomeri 7-926-236-04-55. Şu nomere SMS hem ýollap bolýar. Azatlyk radiosy siziň jaňlaryňyza garaşýar. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen ýarym sagatlyk habarlar gündeligimiziň şuňky sanyny jemleýäris. Sazlary kesmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde hem dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.